Türkmenistanda döwlet guruluşlarynda işleýän müňlerçe türüjä hünär derejesi boýunça aýlygyna ýyllar boýu gosmaça berilen tölegler ýatyryldy. Bu geçen sentýabrda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň awtoulog terişdeleriniň türüjelerini taýýarlamak we gaýtadan taýýarlamak hakyndaky tasdiklan düzgünnamasy esasynda amal edildi. Täze düzgünler barada adatça bolşýaly döwlet mediasynda açyk habar berilmese-de, ýerli habarçymyz bu ýagdaýlary ençimi çeşmä tasdiklatmagy başardy. Avtopark edaramynyň hasapçysy şu ýyldan 1-nji we 2-nji derejeli sürüjüleriň aýlyklarynyň degişlilikde 25 götürüm we 10 götürüm goşmaça berilen tölegleriň ýatyrylanyny ma'lum etdi. Ol 5-nji ýanwarda bu barada Aşgabatdan ýöreýte buýrugyň gelendigini aýtdy. Deyip atlandyrylmasyzlygyny soran Türkmenabadyň awtobus sürüjüleriniň biri 19-njy ýanwarda ýerli habarçymyza gurrun berdi. Ol şeýle görkezmäniň döwleti degişli ähli edarlary şol tanda häkimlikleri ýangyn söndürüji jemaat hojalyk gulluklarına awtoparklary dagy hem gelendigini tasdiklady. Men 30 ýyldan bäri sürüji bolup işleýärin. Şonuň 25 ýylynyň dowamyny 1-nji derejeli aýlyk aldym. Zähmet kitapçamda hem 1-nji derejeli sürüji diýilip görkezlen. Meniň elime 2000 töwereği manat berilýärdi. Hasapçymyň olarky goşmaça 500 golay manady tölemejekdigini aýtdy. Täze ile geçip entek aýlyk alyp görmedik. Emma häzirden hojalygymyzyň ýene-de gaýsy harajatlaryny kemeltmeli barada alad edip başladyk. Deyip sahtiyetini aýan edip biljek maglumatlary agdamazlygy soran 50 ýaşlaryndaky ýeni bir sürüji aýtdy. Ol bu mesele boýunça edarasynyň ýolbaşçysyna baryp nägileligini bildirendigini, emma hiç hili oňoýly netije alyp bilmändigini hem sözüne goşdy. Ýolbaşçy prezidentiň karary esasynda ähli sürüjüleriň awtomekteplerde täzeden hünär derejesini artdyrmalygyny aýtdy. Men 2 aýyň içinde okap derejelik şahadatnamany getirip goşmaça tölegler gaýtadan tölenermi diýip soranymda ol munyň diňe geljek 2023-nji ýyldan mümkin bolup biljekdigini aýtdy. Deyip sürüjü habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň sürüjüleriň %100 bolýan meseleleri barada 19-njy ýanwarda ýerli wagt bilen öýläne çelini döwlet edarlaryndan, şol tanda Türkmen awtouloglary agentliginden, ministrler kabinetiniň ýanyndaky ulog we kommunikasiýalar agentliginden hem kommentari almak tynançyklary netije bermedi. Gepin gerdisine bellesek sürüjüleriň hünär derejesini ýatyrmak baradaky karar Berdimuhammedowyň geçen ýylyň 3-nji sentýabrynda tasdiklan degişli düzgünnamasy esasynda amal edilýär. Gol çekilen karardan çen tutulsa bu düzgünnama ýurtda ulug terişdeleriniň sürüjülerini taýýarlamak we gaýtadan taýýarlamak işini halkara talaplaryna laýyk getirmegi nazarda tutýar we Türkmenistanyň awtomobil ulogy hakynda ýol hereketiniň howpsuzlygy hakynda kabul eden kanunlarynyň üstüne ýetirýär. Eýsem öňkü kanunlarda näme kimçilik bardy ýa-da olar näme üçin ýollardaky howpsuzlygy üpsün etmedi. Bu ýerde halkara talaplaryna laýyk gelmeýän nähili bärden gaýtmalar bar. Türkmen mitbugaty we häkimetleri bu soraglara düşündürüş bermeýärler. Azatlyň bu baradaky suwallaryna hem jogap bermekden ýüzürýärler. Şol bir wagtda azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan ýerli tinçiler öňkü ýyllarda aýallaryň awtoulog sürmegini gara ýa goýy renkli awtouloglara garşy alyp baran erjel görüşi bilen tanalan häkimetleriň bu karary bilen köçelerdäki howpsuzlyk ýagdaýyny ýokurlandyryp biljekdigine biraz şüpheli garaýarlar. Olar munyň ýurtda barha ýitilesen ykdysady çökgünniň arasynda döwlet işgärleriniň hasabyna pul terişdelerini tygsitlamak maksat edinilýändigini belläp, geçen ýylyň başynda lukmanlara agyr iş şerti üçin aýlyklaryna 20% goşmaça berilen tölegleriň ýatyrylmagyny hem mysal getirdiler.